Ah, Salam ediz vatandaşlar. Biz şoun yeni bir çıkış edýäs. Temamyzyň ady vatandaşlarymyzyň psihik taýdan ýagdaýlary hemem şu 30 ýyl diktatura täzir etdimi ýa ýok. Hem indi sorak bermekçi. Biziň aramyzda başga goşulşanlar bar. Olaram ilki sorak bermegden öňürti salamlaşyklar gowy bolardy. Salam ediz vatandaşlar geçýäşi. Dedi hemmäňizi hoş gördük şu gepleşigimize. salam aziz vatandaşlar. Hoş geldiniz. İşiniz uğruna olsun. Salam ediz vatandaşlar, hoş geldiňiz. İşiniz uğruna bolsun. Gatbarýan işleňiz rowaj alsyn. Indi hemmäňde sorak bermekçi. Siz bir näçe ýyl daşary ýurtlarda ýaşaýaňyz. Sizçe biziň watandaşlaryň psihik ýagdaýy nähili? Hemem şu diktatura täsir etdimi ýa ýok? Hemem öz pikiriňizi aýtsaňyz gowy bolardy. Şu zat barada pikiriňizi. Kim jogap berip bilýär? Eliňizi galdyrsaňyz. Ben cevap berip hem bolarmy? Bor. Hem bu ýerde galdyrsyn, hem bärde galdyrýan. Çağlar Türkmenistanymyzda birinci diktator geldi Niýazow. Soňunam Gurbanuly alyp götürdi. Çağalarymyzyň hem psihologiýasy bozuk. Erkeklerimizin hem ayallarymyzyň hem. Sebäbi näme üçin diýsem, pul gazanjak diýip çağalara terbiýe bermek barada wagt aýryp bilemdi. Çağalarymyzyň bir enesinden terbiýe almasa, ya mektepden terbiýe almasa, psihologiýasy bozuk. Ya çağalar çağalaryny ýaşap bilen oklar. Ya geyip bilen oklar, iyip bilen oklar ýyldyňynda da. Hemisi de yeter yetmezçilik, iş yok, millettarçylyk bar, bay, garip, Taylandya. O yüzden Türkmenistan'da hiç adalet yok, hükümet yok. Devlet yol başçıları özünü düşünüyor. Halk aç mı, işsiz mi, onu hiç düşünen psikolojisi bozuluyor. Yani yine yurt dışında gösteriyor. 10 yıl, 7 yıl, 10 nesil gösteriyorlar var. Çağalır o yerde birinin elinde. Ondan sonra onların durmuşu neyle olacak? İlk oluyor hem tarafından. Düşünkli. Ayarlar vatanına gidip bilen psikolojiyan bozuluyor ya. Kellen çağlarında çağların bu çağı vasında öňe alyp söýüp bilen ya olaryň ýerinde ýanynda ýok, olar atmy, yalan atmy. Jaňa edip gepleşende hemişe de aýrylykdan ýazadyk diýip aglaýarlar. Ondan soň bärde enäniň bozulýar psikologiýasy, o ýerde çağanky bozulýar. Şu wagtda şunu aýdy bilýän. Ýene biri öz pikirini aýdyp bilermi? Ajahan gelneçe pikiriňizi aýdyp bilersiňizmi? Salam vatandaşlar. Yine bir gedek geçýäşi hemmäňize. Şu sen gowy sorak berdiň şu 30 ýyllap diktaturan täsiri barmy şu halkymyzyň şu psihologiýasyna diýýäňe dogrudanam 30 ýyllyk diktaturan täsiri gaty güýçli bolan. Çünki şu Niýazow gelen döwründen bäri misal üçin kasam ettirip çağalarymyza häzir misal üçin 30 ýaşyndaky 25 ýaşyndaky ýaşlarymyz şolaryň kellesi, psihikasy çok gaty bozulanna. Çünki
bir hili parksızlık diýermiň olarda mankurt diýer ana sapara mankurt bolan niýe türkmen halky diýer. Doğrudan hem şu diktatura şu halkymyzy mankurtluğa getiren. Şu diktaturanın gaty täsiri uluşutaýdy. Çünki kasam haktany ýakynna halkyň sesi kanaly goýdy, anket goýdy. Kasam etdirmek diýmek näme zat şu? Näme dil ýetirsem prezidentimize dil ýetirsen elim uğrasyn, dilim uğrasyn falan. Şoň ýaly sözler ýazylan. Şo sözler bilen çağalarymyzyň 30 ýyllap diňe beýnisinden şoň ýalak bir gorky, kasam edip şu şeýdip ýaşamaly diýen pikir wagtany adamlarymyzda şu wagt ýam biziň ýetişen neslimizde hökmany şu diktaturanyň täsiri gaty uly. Şu parksızlıkta esasen parksızlık var. Bir heline şumat biz uly görüş gidip dur. Şu zatlara goşulmana da gorkup ýa-da ay men oň bilen işim ýok diýen ýalak pikirde ýurdun daşyna gezbiren watandaşlarymyzda da şoň ýaly pikirde entäm bar. Şo näme sebäpden diktaturanyň täsiri hem şu halkymyzyň mankurtlugy şu derejäçe gelip ýetmegi gaty gözüňi ýagdaý. Şoňa halkymyzyň düşünmegi gerek. Ýurdun daşyna görýän ana daşyna nähili erkin azat terkim öz nemes üçin görüş bilýär. Diýjek sözüni azat erkin aýtyp bilýär. Şu zatlardan uğralyp bir halkymyzyň gözü açylmasy gerek. Bir azajyga bolsa düşünjesiniň üýtgemegini, mankurtlukdan çykmagyny, şu kasam zat hökmany däl, gerek däl şu zatlar. Ony haram guly ýa-da ne bu haram tohum öz nemes üçin etýär ony. Öz eden etdiliklerini hiç kim görmesin, halk bizden gorksun diýip şeýle bir neme bilen eden o zatlary. Kasam şu diktaturaň täsiri gaty uluştaýdy. Şu halkymyzyň şu derejäge gelmegine, şu mankurt bolmagyna, şu ýagdaýlara iň soňky derejäge geldik şu halkymyz düşünse bara. Şoň üçin gaty uly diktaturaň täsiri. Şu zatlardan çykmagy gerek halkymyzyň. Sen näme? Men näme üçin bu mesele gozgadym? Men medik bolansaň, näme üçin bu zatlary barada aýdasym geldi. Sebäbi men kä wagt seredýände men ol YouTube kanallara näme däl, patpisçik däl ýöne men seredýän, dinleýän, olaryň diýen zatlaryny dinläňde, olaryň töýst men politik zatlaryny, o zatlar pikir edemok ýöne olaryň diýen zatlaryny özlerini nähil alyp barýarlar, şo zatlary men analiz edýän, soňra düşünýän köp adamlar bolup biler, psihik taýdan olar ýagdaýlar gowy däl. Sebäbi eger ýagdaýlar gowy bolsady, özlerini başgaça alyp balardylar. Hemen mara düşünerdiler, şu wagtky nähil diýin bolup ýan zatlar diktator, şu wagtky diktatora, Nurgurban Gulyň alyp barýan diktatorasy ýalňyşdygy hemen mara ony aýyrsak da biziň işlerimiziň köpdigini, şondan soňra da biz köp zatlar bilen işlemegi şonu düşünen oklar. Diňe biz Gurban Gulyň aýranmyz bilen hiç zat ütgemeýär. Oň üstünde töýst işlemeli köp zatlar bar. Şonu aýtjak boldum. Şoň üçin men bu meseleni gozgamak isledim. Men ikinji soragyma eger şu problema bar bolsa pikir edýärlermi bize kömek gerek diýip biziň halkymyz, watandaşlarymyz? Kim şoňa jogap berip biler? Yani kömek gerekli diýýärsiz diýdim, näme düşünmäň aldym? Eger biziň watandaşlarymyz
biz diýdik psihik ýagdaýy gowy däl. Eger şo zatlar bar bolsa, pikir edýärlermi bize kömek gerek diýip. Türkmenistanyň halkyna kömek gerek diýipmi? Olar şol adamlar pikir edýärlermi, wagty barmy, mümkinçiligi barmy, yüzlenýärlermi, işleýärlermi, şoň ýaly zatlar edýärlermi? Olar şu Türkmenistana gazanandan soň Türkmenistanda uly üýtgeçlik boljak diýip uly arzu bilen garaşýar. Türkmenistanyň halky var. Siz bilen habardaşýarlar. Gelse üýtgeçlik, şunya sadikler boljak, okuwlar güýçlenjek, bilim güýçlenjek diýip şeýle diýip, iş göterjek diýse olar şeýle bir begen ýerler şu wagtlara. Günni saniýeler haçan boljak. Gowzatlar haçan boljak diýip olar uly arzu bilen garaşýarlar. Giýje gündi dilegimiz şeýle diýär. İnşallah bolsun diye ağzından Allah duysun diyelim. Mesela Türkiye'deki çağaları dene, Türkmenistan'ınkileri dene. Bunlar çağalarını yaşavatır, her olsa psikolojisi bozuluyor diye, onu kovu nemedi, ene ihtiyacı var, ata ihtiyacı var, enesi atası yanında, her olsa psikolog doktorlara götürüyorlar. Da kakası yanına olsun diyorlar, çağalar için eyle bir seyrediyorlar, çağalarına üns veriyorlar. Bizde Türkmenistan'da öyle zat yok ahire. Or yerden mektebe var yan andı içeriyorlar, elim ayağım vurursun. O çağa ne bilsin o zatları? Diyse diğer durur, abi, 30 yıllar şu Türk niyaz geleli var ya, korkuzmak bilen. Onlar hiç yıl ağını ösmediler. Zaten korku bilen yaşadılar. Men soragym manysy başgaçady. Men näme bir soragy berdim. Men özüm onda bir soraga jogap bereyim. Bizim watandaşlarymyzyň birinçine pikir etmäge wagtam ýok, mümkinçiligi de ýok. Hemen mara 30 ýyllyk diktator bolan soň olar pikir emeden oklar bir zatlar barada. Ýöne kömek gerek, hakykatdan hem gerek. Ýöne olaryň näme üçin wagty ýok? Bolup biler, eger bir maşgala bolsa, ya aýaly, ya adamsy başga ýurtlarda ýaşaýarlar, çağalary başga ýurtda ýaşaýarlar. Olary üçin etmeli her zat bilen. Şoň üçin olaryň wagty ýok, özü barada, öz şahsy duýgusy barada, saglygy barada pikir etmäni. Olar bara diňe men pul gazanmaly, çağlarym hemme zat bilen üçin etmeli. Şo zatlar barada pikir edýärler. Ýöne bir zat var, bu doğrudan diktatoran nemesi prичинасы, то есть ýöne ona da birazajyk pikir etmek gerek, gelecekde nähil olar. Bizim çağlarymyz şo taýda galan çağlarymyz, men adamym, ýa men maşgalam, nähili ýaşar şu zatlardan soňra. Hemme zat täsir edýär adamlara. Şonu diýjek boldum. Üçüncü soragym, ene atasız çağlaryň psihikasy nähili ýagdaý diýip pikir edýäňiz. Züleyha ýene-de siz jogap berip bilmersiňizmi? Men jogap berjek bolup göreyim. Aýraçylyk hiç gowdat däl, aýraçylyk diýen zat bar. Ene sagasyndan aýra ýaşaýar, kakasy sagasy bilen aýra ýaşaýar. Ulolanyny gören okşolaň. Otaňyň bar pikirleri näme ýerlerkä, näme içerlerkä. Şoň üçin bir fark bolýar adam durmuşy. Pikir etmäni okuyply bolan oklar da aýraçylyk täsir etýär. Psihologiýasy bozulýar adamyň. Yaraly ýolbarşýaly bolýar da adam. Ine näme diýsem bilemem. Bizim aramızda Baris var.
Olam Türkmenistan'dan bir näçe ýyl çykan, onuň maşgalasy da var. Sen nähil jogap berip bilersiň bu mesele? Çağalaryň psihikasy nähili Türkmenistan'da? Ýa-da ýagdaý. En atasy ýaşaýan çağalaryň. Selamünaleyküm emmeňize, vatandaşlar emmeňize salam. Näýli boplar? Erwet yani ene mehrini görmedik, ata mehrini görmedik. Çağa näýli olsa da değişik bolýar. Onu ben önlem ettim. Özüm kızımdan da bilýän. Näme üçin diýse küsen ak. Enem atam diýip nemenen nemede. Men enem atam diýip agama mesele kaka diye geleceğime nene diye onyalı öğrenişen onyalı menyalı neç adam vardır mesele diyelim 10 yıldır yurt dışındayım ben yurt dışında hiç gitmedim böyle kötü bu durum yani normal bir nemedi değil. Sağ olun cevap berýän üçin. Soňam näçe ýyldan soň Türkmenistana gaýtyp barsaňam bir hili ýat adam ýaly boljak çağalar senden sowak bu çağalykdan başga ýeriniň elinde ul bolýar eneň ataň elinde bolýar sen oň üçin bir hili ýat adam ýaly bolup durjakda. Men diktatora garşy enesiz ösmedim ýöne. Onu da men prosta özüm nemeti öz tejribem bilen aýdaýyn. Men mysal üçin enimi görsemem eger näse besse watana gaýtmak men hiç açan duýmaýan men enem näme mehr diýen o zady hiç açan duýmaýan. Şoň üçin o çağalary da nefsim agyrýar. Sebäbi olar hem şeýle duýar diýip pikir etýän. Hakykatly. Şeýle. Ondan hem soraglaryny gutardy. Biz çykyşymyzy gutaraýly. Vatandaşlar, sağ bolun bize dinläniňiz üçin. Bir minut aramıza 20-21 geldi. Mi bölgençe. Canlı yayın mı? Yok biz hapse diýet. Onda kapat çekmen. Yok biz hapse dotýar ýöne. Siz goşuşdyňyz da bize şu wagt. Men yüzüm görünmesin de. Görünen o ha. Yok. Yok görünen okudun gözüňiz. Yüzüňizi toýspa. Näme zapis etjeksiniz? Şu günkü gürleşilen gep mi? Hawa men 3 tane soragym bardy. Okaýyn mesela biziň hemmemiz hem jogap berdik. Siz jogap berdiňiz. Siz okap berin. Onuň soňam Cemile ile onda. Siz bir näçe ýyl daşary ýurtlarda sizce biziň türkmen vatandaşlarymyzyň psihiki ýagdaýy nähili hemem şu 30 ýyllyk diktatura täsir etdimi? Onuň eger şol psihiki ýagdaýy erwet bolsa, bar bolsa, olar pikir edýärlermi bize kömek gerek diýip. Soňam en atasy çağalaryň psihiki ýagdaýy nähili diýip pikir edýäňiz. Başlayın mı? Hawa başlaýly. Zapis gidip de ona da. Öyle. Ben aýtjak zadym, bizim şu daşary ýurda çykyp işlerimizin sebäbi şu bizim döwlet diýip oturanlaryň nämesinden çıktığımız belli değilmi? Biz eğer döwlet bütün dünya boyunca 4-nji ýerde dursak biz näme üçin çıkıp daşary ýurtlarda gullukçylyk etmeli? Biz näme daşary ýurda çykanda doktorlugyny yapýar, mugallim mugallimligini yapýar, advokat advokatlygyny yapýar. Yok.
Hemme kişi şu barıp bir adamın hastasına öýünde doktor olsa da ya muallim bolsam, advokat olsam şu bir adamın öýünde bir adamın eline garap edil gul ýaly işleýärler. Mysal üçin 8 saat 10 saat işläni oňa 17 saat 18 saat işleýärler. Käwagt şu 24 saatyň 22 saatyny işlän wagty bir 2 saat ýatan wagtdan bolýar. Soň onuň psihikasy, ruh saglygy nähili boljany indi her kimem bilýär. Bir tarapdan aňyrdan Türkmenistanyň izinden haýsy bir adamyň izinden oňa habar gelýär. Mysal üçin izimizden oňa habar gelen wagty 2 gün guş bolup uçýas. Mysal üçin çağalarımızın seslerini eşiden vaxtımızda interneti yapıp şu seslerini eşitmen vaxtlarımızam kän oldu. Bir hepde 10 gün dağı hiç şoların sesini duyman vaxtlarımız oldu. Конечно, diňe bir daşar ýurtdakylarda içeridäkilere döwlet boljak olsa döwletin başında sağlam maşgala olmalı. Bizim döwletimize sağlam maşgala galdy mı? Galanyp. Eğer aňyrda olsa ayalı daşary ýurtdadyr, daşary ýurtda ayalı olsa, eğer çağalaryň ýandadyr, maşgalalar dagydy. 10 ýyllap bir-birini görmedik maşgalalar var. Maşgala mı? Sağlam maşgala olmadık yerde sağlam çağa bolýarmy? O çağalaryň ruh saglygy nähilligine o çağalarymız bizim enesi, atasy, yetim boluşmaga. Bizim döwletimiziň hiç umrunda bile değil. Bizim halkymyzyň nähilligi. Olar diňe, olaryň bir pikiri var. O pikire o baýlyklary sümürüp milyarlar oğurlap banka koymak. Şu oğurlan asacık bir näme şu oğurlanın 3'ten 1'ine şu halka idiren ýagdaýynda halkımız bu duruma düşmez de. Çağalarımız perişan halda. Çağalarımız eneden doğulandan korku, ürkü, şugun enelerem şugun çağımıza bir zada iyidirdik, ertir näme iyidirsek yak, şok kaygı bilen gecelerine yatıp bilmeyen ruh sağlığı, psikologiyası hem bozuk. Bizim yurdumuzda yaşacık kızlar, oğlanlar neçe özünü asanları var. Maşgalalarda neçe erkeklerimiz, ayallarımız özünü asanlar var. Kim günahkar buna? Şu döwletmen deyip oturanlar günahkar. Yokarda şoňa patgalimçylyk edip yalakalyk edenler günahkar. Özümüzün karnımız doýa yalakalyk bilen başka näme olsa şo bolsun deyip ýörenler günahkar. Elbette diktaturan günäsi şo hemme zat şo diktaturan şu güne getiren nemesinden gelip çykýar da miwulap bilen aýtjagy. Diktatura, birinci şu diktatura sistemasyny kuranlar günahkar. Sonra o diktatura sistemasına uyup adamları zor güne düşürenler günahkar. Başta şu sistemanı kurdular. Şu halk bilmeyen, halk hiç saat bilmeyen, ay uruş olmasa boldu. Armiyada bizim öz çağalarımız var. Şu uruş olmasın, sağman şolar bir kutarıp gelsin. Çağalarım ona katışman, çağalarım ona katışman deyip diktaturanın nämeden hep şu halkın öz nämesi de. Kömeği bilen diktatura sistemanı bir kurdular. Sonra şu diktatura sistema hiç zorluk görkezmen, şolar näme dese şoňa başını egip ine şu güne düştük da biz. Hemen bu hemen mara mi bilen bağışlarsan sizin sözüňi hemen bu zatlaryň bizim gelecekki nesilimize täsir etjeginem pikir etmändirler. Doğru emaysam. Biz näme üçin birazcık ütkeşik pikir edýäs. Men 14 ýaşymda çykan bolsam watandan maňa birazcık ütkeşik terbiýe berildi. Hemem Sowet Soýuzynda önüwesen çağa bolamsaň, hemem Allaha şükür wagtynda çykdyk-da. Ýöne elbetde gowy sebäpli çykmadyk ýöne. Onu da wagtynda çykdyk. Şoň üçin men başgaça ýöne täsirini hiç pikir eden oklar, her bir edýän hereketlerini, bu zatlar goldan molýalar, ay maňa degen oklar, значит hemme zat gowudyr.
on ayalı ayrıldı, öldü, astı, özünü nemetti. O zatları pikir eden oklar. Bu hemme zat bizim biz pikir biz egoist olmalı değil de biz her bir adam marada pikir etmeli. Şonu eden oklar. Maňa deg mesela men maşgalam o yaşaya, значит hemme zat gowy. O zatları biz etmeli değil vapşeta. Biz hemme adamlar barada pikir etmeli. Goňşym, bilem o karındaşım, dostum, iş yoldaşım, her bir adam barada. Köçede baryan alkaş olsun, narkoman olsun. Şoňa eger kömek gerek bolsa, hökmen kömek etmeli. Ölüp baryan bolsa kömek etmeli. Skora pomoş çağırmaly. Şo zatlar barada hiç pikir etmeli. Ölüp yatsın, içsin, bir zorlasın, öldürsün. Şo zatlar hiç pikir etmeli. O da ervet nehil diyen воспитание, не знаю, характер. Nehil öyle Türkmençe başlarsın. Terbiye. Şu sözüňe adaçyk goşaýyn, şu sen geljek neslin psihikasyny, olaryň nemesini oýlanok diýende hiç aslında adam gerek değil bu diktatura. Cemiyet gerek değil oňa näme diýsen, şumat türmelere sokup öldürýär, olaryň spisagam ýok, ady solu ýok bolup ýitip gitýärler adamlar, bilýärmi? Şu adamlary öldürüp ýok etmek. Menem şoňa biraz azjyk goşaýyn. O men öz tecrübemde gören zatlarıma aýtjak bolýan-da. Şu mysal üçin şu noýabr meselesi var. Adamların gözünü korkuzup bir sahna kuruldu. Hemen haber var ondan. 25 noýabr nämesi. Şonda Mehirji başlan sözüňiz bölýän, biz häzir bizim wagtymyz azalyp başlaýar. Jemläýdiň sözüňiz bormy? Kyn görme. Bolýa. Neme ýene giňişleýin gurrun eder däwren o temadan ente gatken problema diýsen gatken. Siz pikiriňizi aýdyň soňam jemläýdiň. Onun yine de devam edip bilir sonra yine bir gün. Men pikirimçe täze Türkmenistan bolan wagtynda birinci oçert enelerin bahtly bolmalysyn, sağlıklı olmalysyny şonu göz öňüne tutmaly. Soňam çağlarımızın geljekde bahtly, sağlıklı nämesi üçin onam giňişleýine häli bir daklak edip misal üçin näme deriz? Biz şu çağlarımızı ayamalı bundan soň. O sebep çağlarımız sağlıklı bolan wagtynda, bahtly olan wagtynda bizim döwletimiz gün-günden güller. Enelerimiz bahtly olan wagtynda misal üçin çağlar köp häzir kim çağa doýar? Bir sany, iki sany çağası ya bar ya yok. Ondan başka çağa doğan bizim döwrümizde 9-10 çağa, 12 çağa çeli, 16 çağa doğandan bilýän goňşymyz. Bir eneden bir atadan häzir oň ýaly zatlar ýok. Şolary düşünmeli, şolary göz öňünde tutmaly. Täze Türkmenistan bolan wagtynda birinci oçert şu konstitusiýany, şu deputatlar şolaryň hemmesini eger gerek bolsa bize daşary ýurtdan alym almaly bolsam, şolaryň wagtly bolmagy üçin näme edenimizde oňatlar hasaplap hemme zady şolar näçe bir semýa, näçe pul bolan wagtynda şolar hiç sada muhtaç bolmaýar. Sebep bizim döwletimiz baý döwlet, 4-nji ýerde durus. Bizi çalıştırman, öýde oturdayan ýagdaýda şu her semýa beriljek pul yetip dur, oğurlamasalar. Şu bizim tebii baýlyklarymız bize yetip artýar. Yine şonu diýmek boldum da zamanımız az bolan üçin jemleýeli. Sağ bolun meýweli gelince pikiriňiz üçin. Onu watandaşlar sağ bolun bizi dinleýän üçin. Bu temalar barada köp zatlar aýdyp bolýar. Janyňa sağ bolsun, goşulşunlara da sağ bolsun aýdýan öz pikiriňiz üçin. Hoşçakalın. Sağ olun. Görüşmek üzere.